Hormatly vatandaşlar. Şu gün 2020-nji ýylyň 16-njy awgust hepdeniň seçimi. Hoş geldiňiz demokratik opozisiýanyň kanalyna. Şuňky tema şu gysgaly habar mardak jorap bunty dowam edýär. Gelin şu mesele ses geçelim. Sizin bilşiňiz ýaly marda bilet marketiň ýanyna mardak ýaşaşlaryň bunty boldy. 15-nji awgustda dün şo ýerde çekişler, lotereya çekişler geçirmeli ve şo ýerde ýeňiş gazanan adam bilinmeli. Ýöne soňky moment, ýani adamlar gelenine, vilayatyň boğulorundan adamlar gelenine soňky moment şol çekilişi durduruldy da lotereya geçirilişi innikune geçirildi. Şo ýerde adamlar gowy kalmaly, ýani vitrinalar döwüp, gaplaryny döwüp, daşada duran bançykly maşynyň banklaryny döwüp üstüne çykyp tant edip polis gelenine 2 adam tutanly şo ýerde adamlar şo polisiň elinden şol 2 adamy halat etdiler. Polis gorkujugyna hem adamlar toplanýan halka ýalwaryp başlady. Goýun hem rat bulýaly bol, lotereya geçirilişer, ýani hem rat geçer, arqym bolun, genejeler, aýallar, gelinler, gyýrlar, erki adamlar hem rat bulýaly bol diýip ýalwaryp başladylar. Sebebi halkyň güýji galandan ol polis hiç edilmedi. Ine şol waka 15-nji awgustda boldy Mar vilayatynda. Men arkamda Berent ýani merkezi market bazar. Ine şu jaýyň öňünde şolap bolup geçdi. Onuň esas manysy näme dedi? Bir tane para jorap, ýani Lacoste firmasyň ýa başga firma bilemok, 5 manat bahasy. 2 para jorap 10 manada alan ýagdaýynda 50 manatlyk, ýani 40 manada üstüne goşdur, 50 manada sana lotereyalar berýär. Ýani 40 manada şoň 50 mananyň tapawyny 40 manada lotereya berýärler de jemi sen tölemeli puluň 2 san jorabı 50 manat bolýar. Şo lotereya uçak gämi oň berlisi ýok. Ýöne ine şol 2 san jorap alanda 10 manada sana 50 manada hasap edilýär. 50 manat tölemelisin. Şoň 40 manadyna lotereya berýär. Indi şo ýerde Berent marketiň ýolbaşy çykyp 3-nji gün hemme dat bolar, 3-nji gün täze ýarmykda biz geçirer, hemme dat arqym bolan adamy diýip köşeşdirdi. Şu gün bolsa hemme lotereya alan adamyň öýlerine jaň edip, ýani telefonlaryna jaň edip, joraplaryny ýygyna getirin, erti lotereya ýani geçirilişi boljak diýip aýtdylar. Bul eýýän ýani adamyň ýene bir ýerde haklan boldular. Bul maşençilik meni. Maşençilik däli, entek şol waka guturun soň şuny ýani derňek bolýar. Ýöne eýýän ikinji gedek alyw ýani emele beripdi. Menne şu sebäpli bir näçe soragyň bar. Bir para joraby 5 manada, ikisi 10 manada alyp 50 manada alınan joraby sen gaýtaryp beren ýagdaýynda sana 10 manat gaýtaryp bererler. 40 mandany lotereya puluny gaýtaryp bererler. Ine şu bir soru. İkinci soru, egerde şol adamlar lotereya alan adamlar, jorap alan adamlar jorap giýip ýören bolsa näme etmeli? O 40 mandany nigden almaly? Tapawdy. Ýani lotereya beren pullaryny. Men şonu düşünmedim. Şu telefonla jaň edipdirler, joraplary ýygyna getirin diýip. Joraplar ve lotereyanın ýygyna getirin diýse ol bir görün, diňe joraplary getirin diýse ol ikinji görün, diňe lotereyalar getirin, biz lotereyanın pulunu gaýtaryp berjek diýse ol üçinji görün. Bular joraplary getirin diýerler. Şol 2 para jorabyň üstüne goşulan 40 manadaň lotereya puly eger joraby eltmesem alyp bolarmyka, ýygyna alyp bolmamyka bellisi ýok. Üçinji ýagdaý. Adamlar ine 15 awgustda lotereya geçirýär diýip bardylar. İşden aýryldylar. Wagt ýitirdiler. Indi joraby taşymany barna ýene wagt ýitirýärler, ýene işden gaýdýarlar. Olaryň iş haklaryny kim berer? Ine mysal üçin Ýewropada ýa Amerikada şu ýadat bolanda sen işden çykyp ýurtda şuňdan bolsaň, ham kompensasiýa berilýär. Onuň üstüne moralny kompensasiýa berilýär. Egerde sen şondan kösenen bolsaň. Mysal üçin ýola düşüp, awtobusy minip ýolda bir zat bolan bolsa, ýa-da ýol düşüp awtobusy gidip kösenip 3-4 saat anada ýitiren bolsaň, o
Moralne kompensasiya. Sen ýa-ni psikologik travmalyň şoň kompensasiýasy berilýär. Ine şu ýaly bir düzgünçükler Türkmenistanda dowam edýär. Men diýjek goýanlarym, hormatly watandaşlar, Türkmenistanda döwlet ýok. Türkmenistan hökümeti doly ýykyldy. Türkmenistan hökümeti basyp alan Gurbanuly we onuň ogly Serdar iksan kezapçylyk edýän adamlar Türkmenistanyň döwlet şahalaryny bozdular. Ýani ýetirji hökümetiň şahalary hemme beýlik şahalarynyň ýanky borçlaryny, haklaryny eline aldylar. Parlamentiň roluny, duruşyny eline aldylar. O hiç tak çözünü. Gurbanlar baran olan parlamentde kazetlerin ýanky ýokary suwdyň bir roluny öňe aldylar. Näme diýseler ýokary suwdy edýär. Ýokary suwdy bir karar çykajak bolsa şolar edýär. Şolar näme diýär? Ünsörüm. Şu 3 tane döwlet guruluş şahasynyň haklaryny, hukuklaryny eline aldylar, özlerem donandyryp bilen. Indi bular donandyryp bilen okşap ukyplar ýetenok, diňe gadagançylykda saklap durlar. Oň daşyndan daş döwrüne üýşüren ministrleri ýa-ni kezzaplar paraxorlyk edip bulary oýnapdy. Şoňa da düşünen ok. Sebebi Serdar Raşid Meredov pasport biznesi 3 ýyldan beri dowam etýär. Ondan köp ýyldan beri dowam edip inni bular pasportları satanlarına dolar alanlar onu ütükleyip, yani TL dolar olmasa alan oklarım. Ya da pasportları peçat koymalı daşar yurtlarda. Onu da 100 dolardan 350 dolara çeler yani. Şolur doları alanlar inni Türkmenistan'ın general konsolowu İstanbul'daki ol bir obmenli punkt ýaly işliýär, yani banklar ýaly dolar kabul edýärdi. Yani gizlemen bağırlı ya şolar yani gıyışık mı yemişik mi ya nehil mi onu bağırlap stavkan günayda kime jal etseniz edin bizim arkamızda Raşid Meredov durdu. Raşid Meredov ham yallaklap iksan kezaba beýle kabinet ministrliginiň öňüne ılgap gelin arkadaşlar goýlaryň beýderiň diýip bular allap ýör. Hemme daş döwründäki iksan kezap bular allap ýör. Bular bar Türkmenistanyň hükümet şahalarynyň guruluşlaryny bozup, olaryň haklaryny özlerine aldylar. İki tarapda hemme haklary alyp, jogapkärçiligi özüne alyp, hiç sad edilen okda, şo pursatdan peýdalanyp, daş töwerine Raşid Meredov ýaly kezzaplar hemme zatlary, paraxorlyklary edip, arkyny pulgalaryp, bular allap ýör. Käbir biznesmenler ham hökümet işgärleri bilen işläp, olar bilen dol gatnaşyk ýerip, paraxorlyk edip, halkam talap ýörler. Ine biri merkezi sentr. Şu ýaly hiç tatdan gorkan ok adamlar allap ýör. İstese pul ýygnýar, istese lotary geçirecek ýa, istese ertir gelmän, istese näme diýär. Sen lotaryýany satanda şöyle on datasy var, ýa-ni wagty var. Şo wagtda sen gelip şol öz borcuny edämeli. Sebäp sen öz borcuny satdyň. Sen hem öz borcuny servis hökmüne boyun aldın. Şonu etmesen onu sana ştraf etmeli. Onu sen şol adamlara kompensasiya tölemeli. Diňe pullaryny ýyna aýtmalylar, sen onu ağladın. Ine şu ýalda atdyryp prokuratura etmeli. General prokurorun adyny tutjak gelindi, sen ol mahluk ondan hiç ýyly tok ýok. Oň şo barlygam ýok. Prokuraturadaky işleýän paraxorlar ona mallap ýör. Bular ikisany kezza Gurbanuly we Serdar Berdimuhamedov neşe keşler daş döwründe doğun arnaşlaryny ýygnap bir sowgat özüni oňar bilmeýän agarpyna şermenine paraxorlar ýygnap daşyna olaryň paraxorlar olar allap ýörgen olaryň killi hemişe bolsa. Ine şu ýaly döwlet, şu ýaly sistema guruldy Türkmenistanda. Men size bir soragym bar. Egerde Türkmenistanyň konstitusiýa işlemese, onu berja edýän adam iksan kezzap bolsa, neçe keş bolsa, olaryň doğun gardaşlaryny ýygnap, prokuraturaň ýolbaşçysy, polisiň ýolbaşçysy, MHM-niň ýolbaşçysy, hak hukuklar goýan gurumlaryň ýolbaşçysyny öz bir sowgat gardaşlaryny goýan bolsa, kim kanun şuwat etmeli? Kim konstitusiýany talap etmeli? Halk. Halk talap etse gün üstüne sürülýär polisiň ýa-ni MHM. Gaýtyp halk özünden bilip haklaryny alyp başlasa, oň üstüne sürülýär. Şu ýagdaýda näme etmeli?
Biz halkara gurumlarına aidiyat, yaziyat hiç yedirici yok. Netice yok. Miyem etmeli. Yazın komentariyada ne ilç kala başlıyor. Yine biz şu hükümetteki parahollardan, kezaplardan, polislerden, emhemlerden, halklardan gorayal özümüzün mümkün adalet halk toparlarını döretmeli. Onu народная дружина diye yani halktan çıkan družinalar yani toparlar şu hükümet idaratındaki işleyen kezzaplar konstitusiyanı bozmadı yani şolardan qoğuranıp şol halk družinaları halk adalet toparlar döretmeli mi ya? Siz ne ayıp fikir ediyorsunuz? Aydın öz komentaryalarınızda fikirlerinizi kıyın görme. Şimdi men yine bir temany kaldıracak bolýan ayrılışık temasy. Ertir häzir şol jorap buntuny oturan ertir meniň çakma göre meniň ýa-ni pikir edişime göre yine bir bunt bolýar marda. Şol jorap buntu dowam eder. Ertir bu turmada bir güni dowam eder. Men adamlara şu jorap buntunda gatnaşan adamlara aýdýan. Siz haklaryňyzy talap edin. Siz haklaryňyzy özüňiz goramasaňyz, polis gelip goramaz. MHM gelip goramaz. Olar sizin haklaryňyza garşy görüşýän gurumlar. Hak hukuky gorayan gurumlar da hak hukuky garşy görüşýän gurumlar. Sertap bolmuş zatlardan. Özüňiz birleşip bir topar edip öz haklaryňyzy goramasaňyz hiç adam bolmaz. Şol brend marketin öňüne baryp toparlanyp spisik edip kimin haklary bozuldy şondan talap edin şo haklar ýa-ni brend market şo haklary size ýa-ni berer ýaly. Şo ýerde näýdi ýa-ni meseleleriniz bolsa şondan talap etmän öwrün. Organizowan gurumçylykdy başalaçy. Polisi imhama seyretmän uludun tolk ýok. Howa diýip size ýa-ni öýlerini gapdy diýe şonuň hem rak gutury. Ýa aldy düşür. Indi men başga da urunçak bolýan aýryşyk bar. Aýryşyk barada men näçe urunçak bolýan şu gün men bir watandaşymyz bilen görüşdüm. Maňa ýa-ni internet ulgamlardan ýaly her gerek. Maradagy ýollar hasançylar, maradagy ýollar hasançylar. Näme täze, näme görgüli ýa-ni öýütmekdi. Çağırmy görmekdi. Menim moňa etdim. Howa watandaşym her gerek sorýan, ine hakykaty aýtdym. Ýollar açylmýar. Biz özümiz çykyp açmasak ýollar açylmýar. Sen näçe wagtdan bäri garaşýan diýsem, 3 ýyldan bäri men çağırmy görmekdi. 3 tane çağıran ama 3 yıldan beri görmekdi. Men şondan soradım. Sen näme 3 ýyldan oňýar? Men 91, 92, 99-da çeli daşörtde işledim. Diýje güni. Käwagt 6 aýlyk, 9 aýlyk, käwagt 1 ýyllyk giden wagtlarym boldy. Çağırmy görmän. Ynanyň 6 aýdan soň däýrek başlanýar. Ýa-ni ýürüm küýsýär, özüm küýsýän çağıry görmän. Bir gedek birinji çağım 3 aýlykdy, men gitdim. Gaýdyşyn gelende 9 aýdan geldim. 1 ýaş, 2 aý ýaşapdyr. 1 ýyl 2 aý ýaşapdyr çağım. Men gelemde, ýa-ni gaýlym ha gelip öýdäki aýtdym, "Bu öý gaýdaly mene ýady ýolum." Ýa-ni olam men elime çağa berýär. Menem o çağany alýan, olam kombinezonly. Bir uly bir zat, men gidemde bir kiçik bir zat, gelemde bir uly bir zat. Ýa-ni götürüp akdyň bolýan çağıma tezden tanam bu. Onu öýe baran soň özüme sorag berýär. Bulur ýalandyk bolurum ka men gaty ýalňyşypdyrm, köpek edipdirm men çağamy görmän. Çağam özü ösküli bolýar mensiz. Şondan soň men her 6 aýda öýe gelip ýa-ni dowam etdim diýmem. Ýa çağlarym gitdim özüm bilen. Aýgarap aýryşmadym çağlarymdan. Şol ýaly kyn mesele. Çağany görmän, olar senden aýratyn bakyp össeler, olaryň ýadynda sen galmaýar. Men köpüsi bilen gürleşýän, görgüler aýdýar. Ýogruny aşağı gidip ağlaýar. Ağlamaz ýalandy. Ýürek ma bolsa erkek bolsa ağlarsın. Gaham. Indi biz şu zatlary goýmaly, wagty geldi. Biz öýe dolanmaly. Biz arqyn öýe baryp çykyp bilmäni talap etmeli. Hiç kim dünýäde türkmen grajdana öýe barmana ýa arqyn çykmana gadagançylyk salyp bilmez. Prezident bolsun, on kakaty bolsun, Mälik Gulyn kakaty bolsun, hiç kim. Ol konstitusiýada we bütün dünýä halkara
Yani konvensiyalarda berkidiler. Ol bizim azatlığımız. Ol bizim hakkımız. Şunun için men haýyş edýän Türkiýede ve başga döwletdäki adamlara talep edin, ýollar açmana, pasportları ýani uzatmana ve Türkmenistanyň içinde ýaşaýan watandaşlarına çağlarynız bilen, inatalaryňyz bilen, garyndaşlar bilen birlikçek bolýarmy, arkyň ýaşajak bolýarmy? Hekimiň ýanyna bar, hekimlerden talep edin. Siz prezidentin vekili, ýollar aç, men dogun garyndaşymy getir, men ejem kakamy getir, men çağlarymı getir diýip talep edin. Şu ýaly talep etsek, biz ýollar amaçar, garyndaşlarymyz bilen bir topar maşgallar birleşer. Eger onu talep etmesek, olam ýok. Inanma. Bul hükümette dine kezzaplar, iksan kezzap, öz daşında bar kezzapçılık et bilýän bir pis adam bolsa üýşürler. Ol Aysultan Töreýew New York'ta onunla oturan bir kezzapdan başlap Raşid Meredowaçelli. Polis, MHM hemmesi. Bularda näme barşa? Hiç. Hiç bolana onda. Öňümüz nähili? Dine garan. Şu öňümüzi näme dürüp bilýär? Şunky näme dürüp bilýär? Dine özümüz çykyp, özümüz bir hereket etmesek hiç tat bolmaýar. Ine men şu watandaşyma aýdylýam. Maňa jaňa denizden hiç netije bolmaz. Men ýöne hakykat aýdam ýollar açylmaly. Ine aýdýam. Näme ýollar açylmaly? Her adam öňe çykyp talap etmeli. Onda ýollar açylar. Urulur, ýenjiler ýöne ýollar açar. Ýöne haklaryny bir gede galsak goýberler. Onu düşünürler. Ve bu öňkü türkmenler däl, garyp bukaraja, ýani haklaryny ýitirýän, hiç sady oňurmaýan indi bular haklaryna milli konstitusiýana bizden gowulýar. Indi biz bulara hyzmat etmeli. Kezzaplar, paraxorlar güýç görmese hiç syýlama, ýalanyny çykarma. İksan kezzap Gurbanuly Serdardan başlap güýç görmese syýlama. Biz güýç görmeli. Biz güýjümiz bilen konstitusiýa ýapyşmaly. Şonu biz berkitmeli. Konstitusiýany işletmeyecek dini halk. Şoň üçin pikir edin, mümkin biz halk adalet toparlar döredip, yani her owulda, her vilayetde toparlar döredip, öz haklaryny polislerden, MHM'den, hökümet işgärlerden gorumalymy ýa-da biz başgaça görüşmeli. Ine men sizden teklip soraýar. Hormatly watandaşlar, men hemme Türkmenistanyň raýatlaryna, öz maşgalarynyň ýanyna barmagana, çağlarynyň ýanyna, inatasna gowuşmany arzu edýär. Janlaryňyz sag bolsun, hormatly watandaşlar. Indiki gepleşikler. Sag bolun.